Allah Taala biziň hemmämizi deň edip yaratdy. Ýöne kamilleşme bolsa, biziň özümize goýdy. Ilkinji gezek Türkmenistanyňky iň uly bäýatleşikli şowy size ködürleýär. Garşy alan, siziň öňüňizde göçüm. Bu proýektde ýeňmeklik üçin diňe fizikanyň ýeterlikligini size öňünden ýatladýar. Ýagny güç, sabır, akyl, üçsi bilelikde ýugurlanyna ýeňiş size ýar bolar. Proýektimizin beýany jemi 8 topar gatnaşar. 8 topar öz arasynda bäýatleşer. Utulan öýe gaýdar. Utanmalsa inniki tapqyra geçer. Geçirilen ýeri elbetde Aziýanyň merjeni, Aşgabat şäherindäki iň gözel ýerleriň biri. Arkaç feoda we din jalş merkezinde ýerleşýär. Elbetde şeýlekem bu ýazgyny bolsa, siziň her bir pursatyňyzy gymmatly edip ýetirýän Ada Production. Innem näme? Toparlar bilen tanışyp olaly. Birinji toparymyz bilen tanış edýär. Garşy alaly. Arkasyň öz topary. Yer eýeler bolansaň ilkinji sanymyda da şolary goşmagy makul bildik. Aha. Eýem ilki bilen zenalar. Zdrasty. Oba, ene. Oğme. Arkaçyň administrasiýasy bize eýgilçilik etdi. Näme üçin? Öz, ýagny ahranalaryndan, sportsmenlerlerden goýmadylar. Ine ýöne adamyň daşyna teredip, hiç ýeli baha berip bolmaýar. Indi siz öz adyňyza näme goýýaňyz? Ilki bilen. Arkaç goýar. Arkaç goýaýyn, ha? Arkaç goýaýyn. Kapitan komanda kim? Kim saýlaýaňyz? Alina, ова. Нет, давай. Özü hayran alosýar ýa. Эмир, давай. Emir sene. Ava. Emir ha, bollandy. Sen bärak geç onu. Indi siziň garşydaşyňyz kimdigini bilýäňizmi? Ýok. Biziň tomoşaçylarymyz da bilen okşuwat. Elbetde Türkmenistanyňky iň bir tanalýan ýyldızlarymyzdan düzülen topary garşy alýar. Dur. Yekazam. Omraça. Ne ýylgyram bolup gelýäňmi? Nädip gelýär aýdama men o. Barga tutduň arkaç diýdiň, özi agy tutduň, ada diýdiň. Hemme ga tutduň men atdyň. Bol adamlar bagşlan. Ýa men hem gerçek başlaýar. Bu garşydaşyňyz däler arkaýyn bol. Korkdular aýam. Arkaýam gaýdyp barýar. Ardy ýok goňçlamadan. Ýöne-de Gonç Melaýew isenlik toparyň ruhlandyrjysy, motivator, awa kömek berjisi, awa şolaryň ählisiniň ters ýüz diýip hasap edäň. Arasynda Ýa arasynda da köplenç. Köplençem şo komandalaryň arasynda bolar. Yıkılsalar o da men üçin, ýalňyşlar o da men üçin. Bargyna geçip gördüm. Menden pet geçseler öldürden gorkdum. Indi sen ýanky ýyldızlar taýyn maşakda. Taýyn, hemmeten taýyn. Demedi. Hemmeten taýyn. Kaple da geldi. Bilýärmi? Ýyldızlardan düzülen topary düzmek gaty kynmyşdy. Ay, şolar kyn. Hemmeti bir şo geleleriň hemmeti agzy bir bolmalylar. Hemmeti bir komandada bir maşgala ýaly bolup ýadyr biletleşmeli oýarlar. Olgama her bir uğurda ýönet. Siziň öňüňizde ýyldızlar toparmaz. Garşy alaly. Benem ýa dermeydi. Iyam bularda şans badygy belli da. İlki bilen kapitan komanda kim saýlaýaňyz? İngulýymyz. Bolly. Onu adam dakyn ödüňiz. Kirlenşme bilýäňiz şeýle. Damdam topory. Damdam topory bilen arkas topory bolýar. Onu biz bäýatleşimiziň ilkinji tapqyrına başlamadan öňünçäk Bir jyl olan aglyma diýsene. kapitan komanda. Haýdyn taýlaýan, haý tarap. 50'lik.
Onu belki Saylama. Yok, üçüncü taraf. Yok. Hop. Sen 50'lik dedin ha? Ha. Birinci yıllar topar başka. Tanışan bolsanız, onu göçümün ilkinci tapqırı. Başlayar. İlkinci şerti bilen tanış edýän. Bu tapqırda beden taýlyňyzy göreli. Etmeli şertiňiz. Şu beýiklikden böküp, kynçylykly çukurdan çykmaly. Soňra öňüzdäki bir wetden aşyp, ferasaplyk bilen deň agramlygyňyzy saklap, ýodadan geçmeli. Eger ýykylsaňyz, oyun dowam eder. Daşyna çykyp basketbol meýdança barmaly. Ol ýerde siz böküp 2 top tora salmaly. Soňra ýodadan iýdi gider böküp, iň soňky nokodyňyz pırlanýan meýdançadan geçip gyzyl düwmäni basmaly. Bu şert wagt boýunça ölçener we utan topar bolsa bir utuk gazanar. Şonuň üçin öz toparyňyzy ýeňişden oýmaň. Arsyda bir jaly baba adymyzy ütgetseňiz näli görýäňiz diýe, garrylar topar diýipdi. Dam toparmy? Bolly, kapitan komanda kim birinji başlaýar? Kapitan komanda. Gelin. Gelin. Dam. Arkaş toparı. Men bir zat aýdaýyn. Men sizinkilik. Men size ýyllarlaryň gyzyr öýdüp pikir etmäň. Näder? Alyaz. Ora verdik. Yo, diýjek bolýanym hawa ýan gördük biz ýaşullar topar diýdiler. Olar öýlerini dam diýe bular ýaşullar şu derejede gowy nitiniz oga. Orada näde? Gowy nitiniz oga şolar. Toy tomu yok mu? Ya bolsa da olar çağıracak diýler. Yo, ýa çağırma. Gowy niyetmezçilik däl. Fila boldy. Ýaşullara fila. Öýdüňiz düşünýärmi kim birinji bökkä, kim ikinji, üçünji? Öýdüňiz çyryňyz aýdyň. Bir ýok wagty geçip gördüňiz, men öňüdüňiz. Men çynyma aýtýan birinji batuda böküp gördüm. Ýa-ma kıyradyk kim? Birinji edek ha. Ber bolýarny, üstüne ardy Bunun şoň içinde bolsa magaryk girmäne ellegen o. Onunla bir seri ýürüte, şol mümkinçe döredýär. Göçümüz şogly bolsun. 1 2 Başladı! Lokman, o yerden zımbalı ağam. Kol oyna. Böküp. Bolly! Berekella. Bök. Berekella. Bırık edekte. Aldırama kovluk mu? Aldırama. Ağam. Uğurla git hayda. Berekella. Gökte! Gol. Gulyali. Давай, Арси! Gulyali. Yes, sağ ol. Kovluk mu? Kowy. Yes. So. Gulyali. Aha. Arsi. Gayret et. Karşısını alın ama. Uğruna. Tağa git. Tağa kaçıver. Tağa. Ol kovutuğunu yaptı. Bolly! Göktüm! Bol.
Kıstanma. Хорошо. Dört kurşuğu vuracak ol, dört kurşuğu. Ankara'ya. Kırmızı bana gel. Katı bakma katı. Berekella. Berekella. Toğun olup git. Doğru yet. Konuya edin oğlum. Yoş buraya beraber. Kaçmayacak mı yoş buraya beraber. Vallahi koçum. Bismillah. Malades. Gulyali. Malades koçum. Malades. Berekella. İne dedim ha. Sportsmen şu ine. Malades ki. Unutma. Yavaş gelin sen. Gel. Sotaya gidiyorlar. Vallahi. Umuman öz çıkışınızdan razıyım şu an. Elhamdülillah. Yöne. Ara şu başını bilmedik. Şu taydı. O Basketbol kızı ya. Hava alırdın da. Basketbol kötü. Yanına varmadan onu bilmedik. Sana ne diyan etti fiyatı? Ya fiziski bulur tabii. Ben karkonlu. Ben yok. Davriye yat. Yok. Ben aşağıdan harcaktır ettim. Aşağıdan harcaktır ettim. Bana hem işe hem yak diyerler. Krot diyemedim. Umuman çıkışınız gowy, üstünlük arzu ödenin näme? Size deyince şuhra diyaz. Arkaç toparnam yürüyte ilkinci tapqırının, yani ilkinci şertine çağırıyor. Damdan topor gittik. Hormatly yıllılar tipa dam toparı. Sıkırar görürsün. Öyle başladım. Ne hilp krediyan arkacanklar batın geçtim, çat geçtim, sizin orta geçtiniz mi? Yaşa men çağılam ya Men la. esas sağday deyin, men sizinkilikdir. Gitcek yerin yer toy biz bilen gitmele. Arkaç toparı. Men bir aday deyin, men sizinkilik. Men yıllardan qıdır öýüp pikir etmäň.
Ne sanda yatmıyorsun masayda. O aylanıp diyorsun. Daha ne aylan? Gitsin. Ya diletten gül kön tutup, gül märge, gül külçmeye Men var ya. men hagaman gisse bongdum o. Nohut bilen çay içen yerlerdir ben otur. Göme gen oryan bular düşünýän bu. Bärde bar yurdumyzyň bar ýyllar, 2 ýyllar komandasy bar. Kıldı. Barim en yaşım 35 yaş. O ne bileceğim o. Nerede 35 ýaş? Yo aydan bolsan zalı da gatnap taýlandy. Men zaly gatna diýip öňe aýdypdym saňa. Aýtmadyň bäri gatnap. Entäm şu kapitan komanda alyp çykaýdy Kerimikti. Boy babam. Ay kim ýadymy şonuň zaten geçişin. Geçişin ya hiç. Gördüm hemmesini. Hemmesini gördüm ben. Iň gyzykly Fiona Firuzan golly. Hemme Vay, kişi. vay, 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 vay. Hemme kişi Firuzan golly. Yani asly beýit berdiňde uçuşga kazanmaýar. Şoň üçin ýene men şu görüp gaýtdym olary. Olar bir komanda hakykatdan hem kömek edýärler. Beýdipdiň, eýdipdiň, beýdik geç kaptan kommentary kömek edýär. Kömek edýär. Göteret biz var ya şu 3 saniye tapgır var da. Hagaman 3'üsünden geçip soňra öz aýagymyzda öýe gaýtdyk. Ne olsa ilkinci şertimde Arkas Topori. Sizin hem kaptan komanda birinci gidýärmi? Yok. Strategiya başkam. Ma, ýa başgaça özüňizçe ha? Bolly senmi? Awa. Gel onu. Taýin bolýar. Taýin näme? 1 2 3 Batım hovluk mu? Davay. Hop. Davay davay. Bäri. Basketbol. Gel Bärik. Davay. Hop. İkinci. О, красавчик, давай, дальше. Ну ладно, поднимайся. Красавчик. Давай, Милан, прыгай. Давай. Да, не торопись, давай, нормально все. Давай. Все шикарно, давай. Осторожно! Не торопись, спокойно, давай. Давай, теперь ускоряйся. Давай, быстрее. Кидай. Давай, еще раз. Давай. Красавец, давай, дальше. Быстрее. Такой же шикарный бросок, давай. Давай. Да, еще чуть-чуть. Еще разочек. Давай. Молодец. Отлично. Беги. Прыгай. Хорош. Красавчик, давай, брат. Оп, пошел. Давай. Давай, не упади. Да, не торопись. Красавчик, дальше. О, красавчик, давай. Алина наготове. Давай!
Давай, карабкайся. Ничего, волосы никуда не тянутся. Давай. Можешь, давай. Не торопись, не торопись. Спокойно, спокойно. Не торопись, не торопись. Подойди поближе, вот так, легче будет. Давай еще раз, давай. Я в тебя верю, давай, Алин. Не торопись, кидай спокойно. Ты сможешь, давай. Поближе, чуть давай, поближе давай. подойди. Чуть-чуть побольше подпрыгни. Чуть-чуть выше Попрыгай, подпрыгни. попрыгай. О, молодец! Давай, Алин, давай, давай, Еще давай, разочек, давай, давай. Попрыгай. Сейчас получится, сейчас получится. Давай, получается, давай. Эмир, иди. Молодец! Давай. Emir turban işlet, turban işlet. Hayda. Давай. Кунь Янна, ну кто Янна? Хорош. Хорош. Zat taraf. Давай, Vova, молодец, girdin. Gittin. Yöne real birinjida, birinji şert boýunça siz gowçuk etdiňiz, ýene bir sen alyp galanda. Простительно, da. Özüňiz üçin näle birinji çykyşyňyz özüňiz haladyňyzmy? Ой. Esasy nerede kynçylyk çekdiňiz? Basketbollu. Basketbolda? Hava. Berde kynçylyk çekdiňiz. Bizim damdam toparmat esasy şundak kynçylyk çekdiler. Об этом нам повезло. Awa. Onda ikinci şertte tayin bolýar. Awa, bolly. Sağ olun. Geçin. Näle? Diňiňiz ýetdimi? Gülýär Hudaýa. Dinçalga olanlar, beyler. Dostlar. Owe. Ýürüýte size motivasiýa berýän madyr aşakda. Gördüňizmi? Tawa. O motivasiýa alyp gelendiňiz, ha? Gülýär. Barza ýoguna böldürdi. Tak, kutlayan o geçmediňiz bilen. Özüňizem arkaçyň işgärler bolşuňyz näle? Sen arkaýyn otyrdyň, alene çötam, nememi? Nujel basketbolun oynap görmediň, ýa-da top tutup görmediňmi? Iň komandany ýa-da çeken sen bilýärmi şu an? Yok, так, я из-за этого здесь сижу. Именно так говорить, из-за этого мен типа поддержка diýänen beýtmäň da. Aýtma sizin kolektiwin. Hem plan boýunça, Braçko fora berýär. Braç. Типа сила, я Braçko fora ver. Ikinci aç. Bol ikinci oyunu turdyňyz boldy, padama maýdaňyz. Uborka valya toýdan bor. O şo bolýar da. Adyň bergen bolýan, bergendiň ýok ene aňarda. Beýtmäň da, men zabas balem. Beýtmäň, ya kim arady gitdi ýa-ni? Men için ne? Bökünni. Tapla diýär. Şoda ýok, bökünni bir gitdämi, tapmady, matylan çykmady beri. Kim şo? Alyny. Sizden Alyny, ne batyny Alyny. Çykdy men, çykmady. Çykmany geçdi diýen ne? Çykarga tapmadyň o diýen ha? Yo, Alyny. Yer bolýar, görýän? Ýene Alyny. Özüň aýdyp oturdun, kapitan komanda, hem de görüp otur. Ya kapitan neme oyunçuň aýar wa bolana onni. Onu jalb edip bara başga bir marketingde ýüzün ulan bolýar. Ýürüýte şoň üçin hem komandam süýremeli. Ha, süýremelmi? O sizi süýrýär, ýani ýylyk, ters tarap. Sır agzakly bolmaz ýa. Ay bolýar, ulan dur. Seredin. İkinci şert şeylerak.
ikinci şertde sabırlyňyzy we mergelliňizi sinar. Siz keriňiz ulog gidip barýarka, öz renkiňizdäki, ýagny gara renkdäki şaharlary ýarmagy başarmaly. Garşydaşyň şaharyny ýarsaňyz utuk olara geçýär. Keriňize 10 sany droçuk berler we 3 aýlawdan soň inniki oýunça gezek geter. Eliňizdäki droçuk 3 aýlawdan öň gutorsa, gezek inniki oýunçynky. Oyun ýarlan şaharlaryň sany boýunça ölçenir. Bolly. Näli? Neme haladyňyz bira sürýä, birim kim sürýä? Dünya. Süryan kim? Sayılmaz biçiminde şu an. Ha, oui. Ha. Zıngma yok tamam. Yoksa dur yakacağım. Haf yengil bolupdy be. Bir bak beylek başka bir soru. Hava. Gelme deli. İýdiňize bakın hani. Türyançylar ona gelýär. Ana. Ben Türyançyım. Karşıdaş komanda. Ne? Olar türýär. Şey diýsen ay. Ola türýär, ol size gowdundyrmasa golup sawar. Atydym Dıngmalı. dogry zyňmany başarmaly. Onun haçanny olar zyňanna da siz sürmeli. Ýamon prawaty ýok. Onna Birinci. Arsin. gel Arsin. Min. Şoför. Onna biz ikinci şertimizi Damdam komandasynyň ok atmagynda. Garlar komandasy. Karlar toparı. Ya dam oturdun o. Arten garraymadan bir daha. Say bolýar. 3 2 Ars time ol Arsi. Arsi mergen. Birinci kurun. Arkayın Arsin arkayın. Arası! Arsin. Hey Arsin. Uzaktan azığı ver. Patron. İzok kruğum. Arsin gol geliyor. Arsin. Zıngı ver uzaktan, zıngı ver ağam. Zıngı ver. Elinde kalya, bağır. Hey. Tamam. Hey Arsin. Ben buluştu. Arras. Davay düş. İndiki. Davay. Gitti. Min. Akber. Vay. Kara dinle kara. Üç tanesini yokmazdım, üç kuru var, üç tanesi gitmeli. Vay. Kovi. Yang yarda utan. Yeni şovar yere yürü ya. Ey, ben sakma. Gayret et, davay. Ulak oynamazını ver. Wow! Kovi. Yetkiliyeke. Давай! Ağam. Aynadan koyuyor var. Ver. Hoppa. Ay kızıl yar. Vallahi. Davay. Kızılan yar. Zın. Arası. Ay kızıl yar. Risk etme bak. Böyle. 3 saniyeden 3 saniyeden. Hoppa. Madem. Menki de kat seyrekte yara uzat kalmadı. Yine bir var ha. Vallahi. Sen nerede mi değil mi? Diyorsun ya. Say bolýar. Asma gitti dersin. Yürüdük. Vay. Kerim sana anam Kerim. Kerim.
Kerim. Kol oyna, kol oyna. Ya şu kırakları vur. Bağlak orayına. Kerim. Kol oyna. Kol oyna, kol oyna Kerim. Dört ağzını alın. İksan kızıl yardık doğru. Ay tek taktikan vermedim de. Bularım kara yara. Yara. Ama bakın. Uzaktan nemedenden nara. Ava yok. Ha va. Arman. Son görü otursam. Etmediniz ara men diýän meýdan diýdim da. Umuman şu akı gorkazyňyda hiç il erbetler. Gaty gowy. Awa. Indi sizden biri şoför galmaly. Men. Asim kaldın. Eleme. Men galan da yer bolmasyn da oturma. Bir daha. Firuze odanla oynanmara. Mumur sigitsin. Yok, hayal tutma para olur. Durar o. Sıvıştı hayal sürsü. Ben bilen ne çelim şoför. Ya. Arsi verdin, Arsi. Şey dip sürat. En efektivni olan sen öýdän ha. Öne iki tane gıdılam yaransınız. Men yaramı kızıl. Bir yer. Yok umuman sen yardım diýen yok. Men beş Artık böyle tane sana sen yap garayan yok şu. Umuman Soňsany men 5 metre 4 men 5 ayır. kaçanla komanda bolanda men nilen zat. Yok Yok, biz var. yok, Biz var. biz var. Biz var. On Biz. awa. Soňçynam siz şu an gowaryaňyz arsi. Berde galy galanyňyz aşak. Goşam bilen Tamam gayret et. Arsi tamam. Bir yerine vuraymasınlar. Yok, ağdıryan Evet, dine karalırsınlar. Dinjiň dallyňyz hem. Awa. Yani siz aşağıda garaş oturkanız, yönüte bize şoför uğratsınız ha? Şunu Qoğturya diye uğrattınız mı ya, yaman Turya diye uğrattınız mı? Qoğturya diye uğrattınız ha? Qoğuy. Inni sizin bugünkü celladınız ene. Sizin şoförünüz DJ Arsi. Siz Kızıl Şarlar yarışıp olmalı. Eger de yalnızıp Kara Şar yarsan, olara giden bir hata. Hormatly damdam komandasy. Bilýärdiňiz deme wagt wajyp däldigini. Bilýän dinar maşgala rozy gowurýan rozyna atwaýlan pörsüňler. Yok. Bana imini az galanna men girdim. Arsi nem için arsi hitre ol Allah'danim. Yola ben. Hem de şar bar vakti. Kıyçık dörden arsi bolýar da. Da hem de şar bar vakti. Arp çıkanım şol. Malades. Şu soňçynam arsa meni alyp çykdym. Benim başta uran bolsam urardım epesini. 6-da 7-da urardım. Tezginiň däme ýoly ýöne goýberdiň galy. 4 fan okuňar Elimden elinde. almasın. Ben bu kıratım ayzındım. Ço попытка не пытка может Etmeli dedi. bolýar da. Şurupda umman bolýar. 3 bu tortda. Ha, indi şu gelin açysan aýdalyň. Kim iň az we gowşuk eden kim? Ben. Arsi däme? Yok. Sen Yok, soğuklar. Deret mi kudu? Men bakanama vurdu. Taşladyň ya Yok, ben ne bileyim, ağız qalı da. 11 metrlik Yok, döktüm ağız mü? qalından buradan elimden qalından. Bulun bir hata etti de. Emlik krukta da şey ettin galiba. Taktiş neme çıktı. Var men kurumda men şunu yalıp etdim elimde qalan. Şu elimde qalanla bu. Elimde qalandan. Zın malekeliğinde armağanlı qalı da ya. Var. Şu birazcık bana ne edecek diye de. Benim Ahmet armağanı öğretmen. Yo elek sürücüymede size kamera piyaskelişik öğretmedi. Yok Öğretmenli olayım. Yok koy öyle. Bir var ha. Borsa. Toyunta var. Emir öyle. Yer öyden son için bunlara koymak ediyor. Toyunta var. Arsi var ha öyle. Bize bir qoğudak aytdı olay. Aytmaya sonu. Şu adayken var. Yok. İşte ne aytdı? Yok ayıp zıdan yalı olur. Aqtı qoğuy bir zat aytdı. Aytdı vermez. Şu adayken işte ne? Aytsak da kılıklı bolsun. Evet yöne Kerim oraya arayanlay. Barıp tümýär şu ýalky drotiklerler. Edil qaraň duran ýerine tümýär. Olar o gördüm men hem ýa-da paşt 3 tane okumagy atdy ýygyňdyň. Yani bana guvanç aslında şeyle eden varsalar her uransan yine de täzelep duran varsalar bize de ansat bolýar. Esası damdan Böyle biz komanda olsun. Bir hasar edeceğiz orada.
Yo, indi. Sen urduq, birin urduqmuz. Ha. Birinci turda kim yendi, ikincide enteki Isabel'de. Menen bilemok. Onu men gideyim göreyin. Olara pajajga gitip qaydayn. Birlenji. Kim minýär? Bildirim. Beýler minýär? Ne var? Hawa. Olar neçe? Keriňiz 3 krukdandyr. Taýmy? Başla. Мне доросла. Не толкаться, не драться. Ayal maşgala diýip fiýlejekmi ýa-da näýle? Oyun netiyle gormat yoktur bratak. Taýmy? 3 2 1 Ýöredi! Qaytam yemin ettirdik arsa oğlu! Beyler sağ! Bak geçipti! Rol kozacaktır da! Gitti ya o! Çünkü var anlama sen betir beyler sağ ya! Sağ mı? Qaytam çaltırak qayttın o! Ничего, нормально. Алин, давай я в тебя верю, пожалуйста. Не торопись. Ты умничка. Потом подожди. Давай! Давай! Алиночка, это Последний круг. İndiki, davay, indiki. Ver gel. Ничего, давай. Kız yara olan makara da. Yine bir kuru. Vaa, bolle. Давай, брат! Давай, ты сможешь. Не торопись. Батыр, давай. Ковлукма, брат, ирдым я. Все будет хорошо. Ай, не надо так далеко, о, брат. Фонку круг, брат, давай. Все получится. Давай. Красавчик. Молодец. Yine bir kaldı değil mi? Давай, Эмир, пожалуйста, давай, ты сможешь. В тебя верю. Эмир, давай. Все, давай. 3 2 1 davay. Arsi. Şafyo. Давай, Эмир, пожалуйста. Ты все должен закинуть, я в тебя верю. Только не черный. Надо черную. Эмир, все будет хорошо, давай. Emir. Yine. Молодец, давай, Uzakta imzatı bilen o. Magay. Давай, ты сможешь. Давай, Эмир, я в Emre, тебя Frodo. верю. Bol. Yine. Yine okku. Давай еще. Yine bir okku. Berekella kapitan kama. Begene işlerden bir joka yırttı ama Emir. Men dedim aslında. Şu celladınız dedim. Gel. Ela.
Men ýa başda soranymyň asyl sebäbi bärde gowsurýan ýerek gel, erbet türmeli. Bulaşdyrmaly. Ana şoň üçin birinjide kömek etdiň, diýdim ha. Давайте не будем. Umuman, siz öz çykyşyňyzdan razymy? Razi. Ha? Ya, olar ýaly hiç tadım eden ok. Yok. Маңлайым қой, просто маңлайым. Hayrat et. Olar ýaly ýokdur. Hemme zat açaçan. Şoň üçin inni biz jemleýiji şertmede geçýär. Hemme zat şunu çödüler. Şoň üçin hem häzir belli zat ýok. Kim utup barýa, kim galyp barýa, hiç zat aýdyp bolanok. Ýöne iň esas şertmedem 3-nji bolup durýar. Sebäbi onu diňe fizika ýa güç ýa sabr däl, esasy otaýda aklyny işletmeli. Şoň üçin hem hemmäňde sürlük ardy edýän 3-nji şertde başlaýar. Innik şertde diňe güýjüň ýa-da çydamlygyň özi däl. Eýsem akyl, tiz pikirlenmek we birleşmek ukyby synar. Birinji oýunçy eli toplu bedire bilen ýokary çykar we iň depede duran terede elinäki bediresi goýup, onuň agramyny aşakda duran ikinji oýunçy aýdar. Ol oýunçy eşden sallarynyň ilkinji üçtüni ýokarda duran gutucukdaky gulpa ýazyp, gutyň içindäki açar we 3 tany harp çykarmaly we olary aşakda duran oýunçylara zyňmaly. Üçüncü oýunçy alan açarny inniki meýdançadan dyrmyşyp ýokardaky gulpdan gutucugyň içinden galan 3 harpy çykarmaly. Gyzykly ýerek. We oýuny eliňizdäki harpdan düzülen sözü ýasanyňyzdan soň tamamlanyny hasap ediler. Oýun wagt boýunça ölçener. Bileňmi? Ma gaty kynlygyny düşünýärmiş bar. Şunu geyip düşündük. Integen mara. Integen biraz. Ha, kynlaşdyryp bilýärdik ha? Çağalam şurada da bale diýende. Yo, men diýjek bolýanlar. Birazcık neme demeleken de bu ada production näme etdiňiz o? Beýtmez o. Vallahi birazcık bilimli bir ýaşy bar. Yo, umuman men diýjek bolýanym, men siz bilen emi işleşýän we arkaç bilen emi işleşýän. Onuň kime bale edeceğin bilen o? Ödek miydi kaçak? Yok. Näme de orada bir de. Yo, umuman diýjek bolýanym. Ya oyun tutun oğlanlar. Mert bololyň inşallah näme bolsa. Gören kapitanyň diýjek sözü şu. Ine kapitan komandaň diýjek. Kim bu da şonu sen mayıp olmaz çıkam bolýar. Esasy bir kyn ýerlerini üçüňiz alypsyňyz. Awa ýöne. Ýösülküne etmek. Hawa has kyny sen açar alyp bermeli. Hawa. Ýöne goçum senki şol näçe çap düzýän çaň men. Hawa. Berde stop basamakdyr. Men keman satdy. Hawa. Senki wapşa satdy. Hawa sen bilen bunça eden adamyny biderek görübilýän çal tarap düzmesen. Hawa. Onu her kim ýerlerine geçse şunu çödülýändir. Oglalar. Berýozam. Ahmetcan. Bismillah. Ağam. Ferhat. Awa innik turda da görürmenlerin men seni. Ne hep boldu. Yeni devam et. Geçtiňiz innik tura geçýär. Finala ýarşylar, finala çykyp ondan soň iň sowgat almaly. Şuňam esas sowgat almaly. Ýöne da şundan soň eger utsaňyz sürpriz wadyr. Ýöne näme zatdyna çeker. Arkaç komandasy aýdyl doly gutlap eljekkä gördüm oýnuňyzy. Ýöne men чужой среди своих men şonu tapdym siziň araňyzda. Просьбай свой, ýöne ol чужой. Siz görmediňiz de. Ine o türsiň kapitan komandaňyz. Sen näme üçin arsyň sürüşiňi gördüm. Seňem sürüşiňi gördüm. Sen arasy kömek etdiň olary. Ýa-da ýanky arsyň bolmaly. Ana şol ýarak bolmaly. Batyr sen giderim bolsaň ýanky netije görmerdiňiz. Iň soň kom näme gol pasleýän Nadejda diýärmi? Biz azıcık düzgüne görer. Oyunu çok oldu. Azıcık. Berde düzgün Çıkmalı yeri var eken. Göçünme diýip şoň üçin diýil ýa-da berde. Ene görýärsiň ýanky pozitiw nirde. Syýlaýas, geçirýäs, kömek edýäs ana. Şeýip kömek edýär iň soňuna öýleri beýtdiňiz da bolmaýar. Berde arkaşda iş ýakyny gelen oýdan siziň ha. Erdidir başda. Entek. Bak içindäki aýtsana nämeden nägili? Yok, Bulyalı. Ya arsi bol gowum sürüşi.
Yok. Mini bakan mergenini gördüm tüle. Mergenini gördüm. Senin üstüne minler o. Benim yanlışlıkla öyle noktasan var ya şunu haberim yok öyle yani. Menden soramlar Murat Kondu. Aytma bir kanan dürtüpden noğdan. Şo diyen nasıl? Seni oturtsak otur diye. Yok. Diya tayda. Olmayara. Qıylara da attın diyor onu. Qıyların arqınca süren mole siz arnalmalla. Qıyda. İn köpüğüne de qara degenine de ma? Kim diyor şu qara degen? Kim dedim? Nemçin? Qara renk qo'rayan alma. Ya noqodunga da qo'wollu inson qo'y. Emirin adan inson qo'y. O noqper onan biram ro nima deydi yani. İnsonunu bilýän basketbol edin gara. Polar şon ýara. Zato zaključenje odolmalla. Zaklıca şey dip ödödün ta nemeden buğunluk berayman başka variant yok da. Yer bolýar üçüncü şerti bilýän näme etmeliňi. Menen bileme qows bar gidip görüýün. O mesela ayıplaşma olayın kahar. Melesi utayacak mı sizinkilik diyen murin var ha. Öyle çödün. Kim günahkar olsa düşünsün ödün. Tankitlan. 3 2 Dam. Gülü alağım, gülü ali. Yoradın ağam, yoradın. Artık gidiverme la. 361. 361. 361. 361. Arsi. 361. Arsi. Arsi. Katıgovi. Arsi gayret et. 361 dostum. Berekella. Yine bir gerek çıkıyor korab olmasa. Bolle. Человек паук. Aşağıda kodu. Hovlukma. Harplar ve atır ve hovlukma. 361. Qarrapsın sen. Yönü daşından bök çökrap ördün. Yok qarranın öldün bilen o. Gözün şonu gözün görmeyen bolsa. Kaptanla bar. Kaptanla bar Arsim gayret et. Mıda bakanat yanına da. 361 Arsim gayret et dostum. Gayret et, gayret et. Kelim bilen. Ahmet, Ben çıkayım mı ben? kağıdın ayırıp yine koyup görsün. Keve o olmazlık mümkün. Oy, Ahmet, davay. Ülket bile barlak kur diye. Ortada koy. Artık güzeldi. 359. Baray mı? Ne yapıldı? Ayırsını. Ben ona çıkayım, reski. Baray mı? 361. Gördün hocam. Aha sen taksiyi de hemişeki alıp bakanatı cüfünde. Kerimcan kıssanma dostum kıssanma. 361. Kerimcan arkayla bismillah diye de bak. Ava, son ortada durmalı mı? Ava. Bilyen. 3, 6. Şöte vurak plus minus. Şöte vurak. 60 mol bilye. 6, 60 kem mol bilye. 3. 361. Açılana var mı ne o? 361. Vay, sıra kadar da kena o. Ana açın ne? Bu Ahmet gelecek mi o? Hala aç. Ana bariyer. Yok var ya. Dur burma. Ona da. Ref şundan ayırıp ona çap. Sıkken Davay Kerimcan. Ya elimde ne kaçar elimde? Eline davay gitti Kerimcan. Üçüncü Bir harf aliyanın yedi. üçü mü? Kerim. Üçüncü harf. Korktu. Ay, ben. Yani etmeli. Şimdi gözüm görmeyecek ya. Yok. Aha. Kıssanma nem etme. Kıssanma. Arsi. Aha Kerimcan berekella. davay. Kıssanma.
Ars oklu. Arz okla. Al bir. Hey, bu kadar içinde koyandır. Bollu mu? Bollu mu? Bol. Benim süper yanıyor ama bollu mu? Mergen mi karar? Mergen. Yok tayin mi? Yok. Oğlum ne yaptın? Esaslat beni. Meryem. Bollu. Meryem, tayin mi? Yok kov. Ya! Onu siz hem düşündünüz. Doğru değil mi? Sen haytine minyan? Anırka mı? Sen bearka minyan? Sen mına minyan? Siz açarşı, ha? Son söz düzmelem siz mi? Üç düzmelem. Burada da aytacak da. Her bir hatta okuyup da arsı yan oryan mı? Zadı yarmakta, şahar yarmakta arsı da pavutlan. Yo, men çıktım çıkmadın abi. Eğlenme. Ya, Ne dedi? dergilerimiz yok. Şu demir var ya. Sıra düşüp. O Arsı demir görmedim. olmuş. Ben görem o koydum. Kurban. Tek rakustan Yekesim uç. Arsı geliyor yedirdi biliyor musun? Takna varan. Toy kayna diyen mi? Şahar yar biliyor musun? Kapitane Değil mi şunu lan diye. başardan bolmadı ha ardını başarmadık dağından bolmadı. Men var azat. Näme Sen näme düşünmedim ben. Kerim var harplar zıngara. Kelime kaçmasın deyip kaçıp Doğru, şeytirip alıp yerimden turdu kelime burada. Firuzan'ın var ha. Harp etmeyen ne var? İyi de Ne motivasyon böyle? Näme düşünmedim ben. ben. Şu birinizden adını al. Bir var kollap dur. Näme? Bir var şunu fatva değil etmeyecek bu. Kerim 2 yere de Hatta elleri koyup kamadı bir kuşlarına sen yoktu nasıl? Ben Kerim'e mehki pasatka verdim. Firuzo. Yumuşak bir yere düştüm diye. Radayça. Vinanlar dip bir koşu Kerimcan gayret eder. Şu bir kıyıdın aramında durum yokluğu. Şunu fatva kamandan ne? Şu kıyıdı bırak bu son rol. Koçmuna, bu kadar kamu tutmuşlar. Dönün. Ya şu yok. Düzek kim olundu? Düzek kim? Böyle kime Meryem. Nemetten almayın. Göne. Mergen rast. Pravo вот так. Harp kalma. Mergen kolla harp kalma yukarıda. Şurada mı bir harp? Aa, çok geldi ha. Simak Yok, harp bir harp. Öyle bu ikinci amilacı ben o harp. Davay yukarı dedim. Şu fayda da açık. Yok biz komanda olup ağzı bir alt çıktık. Qatağız verene şey bolyasun oyunu son turda utturayla yani ağız verilmedi söz ya. Her kim yerlerden gayır. Bismillah. Son mara ağlı yer var. Toylarda da. Oo. İnşallah köpçülük yerlerine ağlı veriligi. Cihleştirip bize minnetler gelsin. Damdan mutfa. Bak. Ne kadar koydum kaydı olurum göreli. Han var mı? Üstünlük ardı var yani. Her kim öde yerine geçip bilen. 3, 2, var! bilen 79 barla bilýän, birer. Birden bolmasa. 383 mi? 383. Atarokla birisi. Men blokkaycı. Kılıç.
Saylan. Saylan. Vallahi. Ana, bizim 3-nji şertimizem arka stopori hiç ýyly tägirmän ýerine getirdiler. Innem näme? Kimin yeňelligini häzir anyklamaly bolýar. Irgada bize tomaşa eden tomaşaçylar biziň göçüm atly bäsleşikli şowumyzyň ähli şertler tamam boldy. Häzirim kimin yeňelligini size aglan edýär. Inni birinji şert boýunça birlenji ýyldızlar ýagny damdam topary 6 minut 17 sekundda geldiňiz. Arka stopori 5 minut 19 sekund. Bir tuq kazandılar. Ondan soň ikinji şertimiz var. Onu yıldızlarımız 21 sar yardılar. Yani damdam topori 7 santini, şolong 7 santini yürüyte siz alıp verdiniz bulara. Ondan umuman cemi 21 valla. Sizin öz atarlarınız umumi hemmeti 12 sani, 2 santinam bular el açıklık edip 2 sancağın verdiler. Siz o ardın ettiniz. El açıklık. Şeydivem 2 tuk yıldızlar toparımız al ya. 2 bir hata ondan. Üçüncü cemleyici oyunumuz. Yıldızlarımız damdam toparı 4 minut 14 sekund gerek vallahi. Gerek mi? Ola kızıklı. Emmedine de şakadık mı da? 1 minut. Arka stoparı 2 minut 15 sekund. Şeylelikte 4-2 hatavına arka stoparı yeňmegi başardı ve inniki tapqıra geçýär. Ýöne bu hemmetler. Umuman men diýjek bolýan zadym şu asıl maksat näme? İlk bilene sizin agzy bir bolmaňyz has wajyp bolupdyr ýa. İkinji bilenem diňe bir fizika ýa bir hereketlerle öz beýniňiz, ýagny akıl taýdanam işledende nähili derejelere nähili utup bolýarlygyny siz ikinji şertinde gaty gowuşuk etdiňiz da. Birnam gowuşuk etdiňiz. Ýöne 3'te has agdyňyz. Üçüm ýa seteret. Ýok bilýän ýa teň aýtsyň ýaly başta şo garrylar topardy. Başta siz aglan eden bolsak aşwat bir de tomaşa edýän tomaşaçylar hem düşündir. Tomaşaçylar palman kapitalete ýa-ni. Umuman bolýar. Umuman Ahmetcan, Deret ağam. Men şu sen toparyny nesip bolsa inniki mewsiminde ýene-de çagyratym gelýär. Gelersiňizmi? Allah gelýär. Oňa çellem onuň arkaça gelip hem trenirovka edip bilýäňiz da bilýär. Ağam näli? Göwnüňize ýaradymy? Ne şeyle var ara. Bu tayarlık görüp soňan Muratcan. Men iki bilen siz şunu maňa teklip edeňizdi. Men derrew kabul etdim sebäbi sizden diňe gowlatlaryň çykjagyny men bilýän. Sebäbi Ada Production o bilelikde işleýän. Ýene de men bir zada begendim. Ne şu gow topar bolup içimizde bir jagydyň barlygyny bir begendirdi. Muňam ara Adanyň damdam bolmagy
Hasan men begenlerdi, toporun öz saylady, minnettar, sağ bolun, itaat görýän şu bir adyňam gitdi. Yeni de bir nämäni gözi getirdim. Aýdym ýadylsyn, saat ýadylsyn, bary bir iki dogonum bolsa öz belli bir iş edýän bolsa belli bir derejede konkurent ele bolýar da. Şu näçe aýdym saat ýazyp içimizde bir-birimizi gowdan gowda etjek bolýanam bolsa şu taýda bir şeýle bir dogon ýalyk bolluk men bu ýyzan bir. Men şoňa gözi getirdim. Men mara bir zady bilimden milyon sanak adamyň içinde de şular ýalyk 5 sanjak adam bolsa milyon adam meni aydımda da beýlekde atlarda geň alyrdy boljak, diňledi boljak, fiiledi boljak. Şoň üçin men toporma kapitan komanda hökümine gaty minnettar. Спасибо. Bravo. Toporlarda gaty minnettar. Yigitler hemme men mara şu wagt arsy diýbersin. Garry näme da topor. Ya yok arsyň bara bir inniktanna gatnaşmasyzlyk maksady bilen edýän bolmagy mümkin. Ýöne men arsda başga bir gowdady gördüm. Her adam belli bir zady öpdi bolýar. Arsy görýärm şahar ýaranyny başgasy ýardy. Owo görýärmi? Bulan bir buýsan. Yok maşina goýturda. Üçüncüde näme? Üçüncüde bir zady bile demedelle. Üçüncüde yekece Akadımsa diňe öňü garrapdyr. Gözi gören ok diýär şol. Hakyky şolar. Gözüm gören ok diýär. Oğlum bir bastanjak ýokary çykanmardy, gowy jok diýene bara. Yekece ýalňyşlyk. Şunu ýalyk wada edip bilinip gelecekden oglanlar, adamlar, dostlar, kardeşlerim, komandam ýalňyşlyk goýbermäliň inşallah. Goýbermäliň gaýrat edin. Tomojoçular, dinleyijiler, Ada Production işgärleri, daşyndaky işgärler, bir de safernik bolup işleyen dostlarymyzyň janlar sağ bolsun. Arkaç topory, başyna dik boldum. Men begendim size. Gaty begendim mara, motivasiýa berdiňiz. Yoksa iki tane gyýyz bar bularda. Owo. Gaty begendim. Teredin. Bir zat bardyr, mehman tomaşaçylar. Maksat ýene bir uly maksatlaryň biri bar. Siz şu wagt şu 10 sany adamy öz içindäki geçirýän duýgusuna seredip öz aladalaryňyzy unutdurdyr. Hakykatdan hem şu näçe wagt giden bolsa şu wagt siz öz aladaňyzy unutduňyz da şol sanyny siz özüňiz hem öz aladalaryňyzy we sungat işkärdiňiz hem undansyňyz şikaralyda. Awa umuman men diýjek bolýan adam Bir kilodan andır da adam. Awa şu Arsy sunniýdik, oýunçy mutlu Hudaýa şükür. Awa Arsyň aýtyp berýärdi da erti günni de maksam toýum ma dedi. Awa şonara detdim diýip de brata. Umuman indi etaty gutlayan arkaç topory. Siz indiki tapyra geçýäňiz. Ýöne ýene bir kiçikräk sürprizimiz bar. Biz ýene de şu edil sportatda arkaç sewda merkezine aýratyn sag bolsun aýdýar. Awa şular ýaly gowy mümkinçilikde biz öz gepleşigimizi ýazyp bildik. Awa şeýlekem Ada Production'a aýratyn sag bolsun aýdýar. Häzirim ýürüýte La Casa restoranyna, ýagny şef powryň elinden firmanyň öz bludosyny ýa. İnşallah. Awa. Ellerine sağlık. Hawa ýöne. Siz Pulunu tölemeli. Siz pulunu tölemeli. Bir e-mailler. Yok, kadir baraňyzda görersiňiz. Bitirin. Pulunu tölemeli. Görýäňizmi dostlar? Ýöne hakykatdan hem şu wagt siz şeýdi hemmeňizden bu şeýdi gujoklasyň gelýär da, bilýärmi? Sebebi näme? Diýjek bolýan adam şol aladalary unutdyk, ýelgardyk, saatlandyk. Awa dünýäde şular ýaly bir ýurt ba, ähli öz bir aladalarymyz unutup esaty diňe ötüşlere, diňe öz işlerimiz bilen suud etmäge, diňe şol işlämek galýan ýurtda şu. Awa oňa da garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan ile awa muň sakasyna hormatly arkadagly serdarymyz zor. Goýalaryň jany sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Her bir tutýan tutumly işleri elmidama rowaj alsyn. Elbetde biz ýaşlarym näme? Öz sungatymyz bilen we öz ajaýyp işlerimiz bilen öz ýurdumyzyň ösmegine ýene de köp sebäp bolar diýip umyd edýär. Onu näme? Nahara. Ýary. Ýürüte
bulara şef Nuret'te tayarlayat. Size olsa men özüm tayarladım da. Getirin. Ne? Koy. Ava. Teret. Koy. Ava. Ne siz için Big Bon? Yönü. Eğer de men häzir uton komandadan sorayan. Eğer uton komanda bulara da gowu naharlardan, bizim iýan naharlarymızdan berdiyse, size de şo naharlardan berýär. Size bolsa Şef Nuret'den häzir ýöneти ekskluzivni ujun. Onda siz toşda diňana komýanyňyz. Hani taalla urony al olmazmy diýen ýa. Yo, anne. Goçma anne. Hawala weli. Näme ne diýämede o da şonu ýer, Muratçan, gaýynda. Ellerine sağlık. Ya geçkitler bulan dengine geçkitler. Şef Nuret'te eğer de eline diyecek olsanız pulunu söyleyip ayakaya gelmeliydiniz dakasa. Yani yine yürüte yengisiler için yani doğru maydayında doğru maydayında. Bol boş yatsana. Sizin kıvav. Bol boş mu? Nedir şu bir küplet boş kayıt? Ağzı birlik var da Dur şu var. Bugünimiz ayan erti qaranqy ömrüň mälim basy uyuşup durady. Ýa-da diýdarlar pul baýlyk, soňky, muly diýdilerden doýuşup durady. Ene. Gel mahalle. Ne edip dözýäňiz komandany ara oyundan çıkarmany. Ne edip dözdüňiz? Ne edip dözdüňiz şu komanda?